Assalamu alaikum hormatly ildeşler, vatandaşlar, hemmeňiziň janyňyz sagmy. Vatandaşlar, yurdun içinde näme bolup geçeni özüňiz görüp dursunuz. Mümkin belki bu videolar öňüňizden çıkandır. Endi men şol ýokardaky oturanlara ýüzlenjek bolýan. Gelin öňürti şol videonu bir dinläp göreli, bir azrak bolsa da bir böleni bir 30 sekundlukma, 20 sekundlukma, ondan sonra birazcık bir kommentirt edeli ve Türkmenistan'da bolup geçen şol cinayatlar, soňal zatlardan birazcık bir many çıkaraly. Halkyň ýagdaýy näle ve şoňa meňzeş näçe sany adamlar var. Halkymyzyň ýagdaýy öýsiz, jaýsyz, elinden jaýyny alıp başka birinin adına geçirip galp pasport bilen ne onun otayda golu var, ne normal bir suratı var. Şul videonu dinlep göreli, ondan sonra devam ederiz. Arkadan Rahman prezidentimiz Kakay ve Ayşe, men adıma galp pasport alıp men donada oturan wagtym 2009 yılda Damovoy'da da näten şu adamdan familyaları var mı gördünüz mü? Yani net demektir bilemem. Ona aram kalp pasportuna ben kolumum yok, suratım yok, hiç adım yok. Şu kalp pasport bilen zaya afarmıydı diye. Afarmıydım. Adamlar benim zayadan çıkarıp kovu otuyor. Ona ben hakiki pasportum. Sonra içeri yattım, Kakaya Ayşe'de hiç nimeti yok deyip cevap gelip durumlara geldim. Prezidentimiz daima alt vermeye kömek etti. Hormatly arkadaşımız prezidentimiz bize kömek etmeden bolanak. Bir de Akıdım Ayşe dokumentlerimi hem adımı. Kalp dokumentler bizlerttirdik işini zayını aldı. Zayı aldı. Sözayı izin alıp vermeden bana. Hormatly prezidentimiz bizler yağdayımızı seyretsen. Hormatly prezidentimiz hormatly arkadağı serdarım bizim sözayımızı alıp vermenizi haşit ediyelim. Berde näme diýmek bolýar? Diýmek bolýar biz diye yankı videoda eger dinleyen olsanız hormatly ildeşler, soňam şo ýokardaky oturanlara diýjim, men bilýän hökmat suratda şol video size barýandyr, komitet görýändir, analiz etýändir, näme diýen näme goýýar da. Endi men şu taýda näme diýe şu taýda? Biz diýe bardyk, näçe sapar diýe, barmaly ýerlere bardyk diýe ýöne nämetler bizi çıkarıp goýdular diýe. Hormatly arkadaşymız, hormatly serdarımız deyip yüzlene otuyor. Näçe sapar eýen, er ayal. Bir sapar eri çıkıptı, ikinci sapar şol ayalın hem şu yöremene ýagdaýy yok diye şu video arkaly çekiptirler. Eger dinlen olsanız, gören olsanız hökmany suratda bu video çıkandır. Serdar Berdimuhammedow, ataň sen var, ataň var, sen maşgalaň var, sen tohumyň var, sen var, bütün tohumyňdan var, bizar şu halklara bizar. Näme boldy? Görýäňizdämi, hormatly ildeşler? Bu näme diýmek? Eýem halk eger şu medeniýetli şekilde video çekseňiz, sizi ya bir basacak, ya öldürecek, ya yakacak yoktur. Şonu düşünecek olun. Biz şu videoları näme üçin çıkarýas? Biz şu videoları çıkarýas ki bütün halkın şol internete girip bilýän bar bolsa görsün. Birazcık bolsa bir dünya garaýyşyna bir ütketsin. Şonuň üçin biz çıkarýas. Biziň elimizden iş sat gelen ok. Dogry. Ýöne siziň videolaryňyz biz şeýdip siz hormatly arkadaşymız, serdarymız diýip ýüzlenýäňiz. Düşünýäs, yurdun içinde, biz yurdun daşında şeýdimem biz şonuň üçin hem nämeden şu halkyň ýagdaýyny görüp, eşidip, şol strukturalar, misal üçün jaý meselesinde invalitlere jaý berilen ok, gaýtam şu halkyň hakyny iýip
Awa şu oçuru gelen mahalı başka şunyalı halkın yüzlenen mahalı elinden caylar alınıp oturdu. Başka birler galp pasportun üstü bilen bizim de otayda galp pasportumuz var diye galp pasportun üstü bilen bizim cayımızı elimizden aldı. Bizim otayda golumuz hem yok. Hormatlı arkadaşımız yüzlendiler. Ondan başka munyalı yüzlenenler katı ken. Siz näme iş etdiňiz şonu aýdyň. Ýokarda oturup hormatly arkada, hormatly serdarymız diýip yüzlenenler var. Pathalimlar size değişli bilet. Halkın ýagdaýy ne ýagdaýda bilýäňizmi? Gatı birazcık bir nämerek geplecek bolýanda endi. Bolýa ken auditoriýa Türkmen halkı birazcık bir göre deyip şoň üçin aýal maşgalalarymız var. Bağışlarsanız ýöne hakykatdan hem halk eýen bara doýdu şoň üçin hem gorkman. Näş sapar aýtda biz diýe näş sapar yüzlendik bardyk diýe ýöne bizim işimizi çözen ýok. Bizi gaýtan çıkaryp goýdular diýişýaly videoda men goýuşmýaly çıkaryp goýdular diýe. Şoň üçin hem aýtdym, hormatly deşle, hormatly watandaşlar, çekinmän, gorkmaň, siz medeniýetli şekilde yüzlenin. Aşaktak strukturalary yüzlene oturmaň. Nämeler diye, sudlar diye, ondan sonra şu diýişimýär aşaktak strukturalary yüzlene oturmaň bespolezna. Yine gördüğünüz hazırım gözünüz bilen gördüğünüz kulağınız bilen duyduğunuz bir näçe sapar vardık diye bize seredenem yok, bizi çözenem yok. Şonuň üçin derrow näşonýal ýagdaý bolanda derrow şu TikTok'a goýun, yüzlenin. Hormatly arkadag diýip yüzleneňizmi? Hormatly Gurbanguly Berdimuhammedow diýeňizmi? Indi otayda görüşimiz ýaly näçe ýyl boldy? 3 ýyl bolu. 2022-de geldiň Serdar Berdimuhammedow. 22, 23, 24, 25, 3 ýyldan bäri oturýarsyň. Ýöne bu halkyň ýagdaýyny göreň okmy sen? Ya seniň sözüň geçen okmy? Haçanaçy halk şonýaly kösenip ýöremeli. Daşary ýurtlarda, daşary ýurtlar bolýa, öz gününi öz görýär. Ýöne İçeride näme bolup ýör? İçeride diňe bularyň problemasy da. Men TikTok'larda göre oturýan. Yüzlene oturýarlar. Talyp diýen, Nuri diýen, Abdullah Beyleki auditoriýa şu TikTok'larda aktivistler yüzlene oturýar, halkyň ýagdaýy erwet diýe. Eger kömek edip bilen olsaňyz bir fond açyň diýe. Hani seniň Berdimuhammedow fonduň diňe habarlarda bir göz bolsun diýip açdyňyzlar. Nirde şo sen fondan işlän oga derde yaran ok halk üçin. Näme dotur halk ýuwaş-ýuwaşdan sizden başyny egdeýän bara. Eýem siz göre otur pedasy ýok şo fonda yüzlenip ýa bir Serdar diýsin, ýa bir Berdimuhammedow diýsin, ýa ondan aşak takylar. Eýem aktivistlere yüzlen otur. Şonuň üçin aýtýan hormatly deşler, gorkmaň, aktivistlere yüzlenin. Bolýas aktivistler size kömek edip bilmez. Ýöne şu videolar hökman suratdaky şu ýokardaky strukturalary görer. We näme belki kenç berendi. Men tutturpmaýan birazcık bir gaty görmersiňiz owa. Näme der? Kenç berer. Aşak taklary. Bu näme boluş diýip, kim çözer, kim eder diýip. Daýyndy mysal üçin. Indi meniň düşünjem şonýal hormatly deşler. Eger şonýal bir problemaňyz bar bolsa çekinmäň, gorkmaň. Dogry etdiňiz. Eýer men görotyn TikTok'larda, YouTube'larda sanymyz köpelip barýa. Yüzlenin. Eger ýokardakylar çözmeýän bolsa yüzlenin, şol aktivistlere yüzlenin. Sizde başka çareňiz galan ok. Aktivistlerden yüzlenmekden başka çareňiz ýok. Eger şolar çözmeýän bolsa aktivistlere yüzlenin.
Böyle hormatly ildeşler, bu video bilen biz besedamız yok. Yine devam ederiz hormatly ildeşler. Canı sağ olsun. Korkmak değişmiyalı. Korkmaktan hem vakt geçti. Medeniyetli şekilde yüzlenin, eğer bizim elimizden gelen olsa biz kömek ederiz. Şey edip bütün Avrupa belki yurtlara nire koymalı bolsa hak hukuk koruyucu edaralar var. Mecnunarодный. Ya şoları ne ederiz, yüzleneriz. Bir şekilde şolar çözer yalı şu videoları hukmanı suratta yayradırız. Canın sağ olsun, böyle hormatly ildeşler.